Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem takriben 93. kısmetinde. Elbette bahsimiz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın Atrafdaky patyşalyk we farmanrowalygy hakimlere dini yslamyň dawetnamasyny ibermeklik barasynda-te, takryban tört däne patyşa nama iberenini bähs etdik. Indi bu gün bäşlenji, altylenji, ýedilenji, sekizlenji, ana munça patyşa we hakimlere nama ibermekligini inşallah zikr ederis. Ondan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gazwalara ýenedem şuruw etýär. Bäşlenji name ki Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Ala ibn Hazramynyň tawassuty bile iberdiler, Bahreýniň hakimine iberdi. Şo zamanda Bahreýniň hakimi Munzir ibn Sawate. Munzir ibn Sawa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň namasy zamanek ýetişdi okyp gördüler. Pygamberimiz namada ýazan ekeni, Bismillahirrahmanirrahim, Muhammet Abdullanyň ogly Allanyň hem Resuly bolýar hem bendesi bolýar. Ho men tarapdan nama saňa ýetişer, men seni dini yslama dawat berýün. Eger sen dini yslamy kabul edip, dini yslama eger girseň musalman bolsaň, hakimiýetiňem barhal, merdimiňem barhal, onda saňa köp ýagşy bolar. Amma ýok eger yslamdan serpiçi etseň, onda başgalaryň üstüne gelen halat saňada gelibiler. Namada şunýan ýazylan eken. Soň diýen namany zamaniki hakimi Bahreýn okyp gördüler, hyýly dakyk okydy. Soň diýen ýaňky nama alyp barana bu hakimiň, Bahreýniň hakimi aýtdy ki, kança bir ýagşy mazmun diýdi. Kança bir ýagşy zada dawet bolnupdyrys, läza munuň dawetyny bizler kabul etýäris diýip, jabajaý musalman boldular. Bahreýniň hakimi musalman boldy. Soň diýip şo bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama nama ýazdylar. Aýtdy ki, Men diýdi, Munzir ibn Sawa Muhammet Resulullah tarapa nama ýazyp otyn. Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem diýdi. Meniň serzeminimde, meniň hakymyýetimde merdim kança rakam diýdi. Bu hakymyýetimde ýahudyýam bar, majusi ataşperestem bar. Indi men hu musalman boldum. Bäzi merdimler ki Bahreýnde bar olaram musalman boldy, bäzisi bolmady. Men siziň namaňyzy Bahreýniň merdimine ýetirdim. Indi men şo musalman bolmadyklary näme edeýin diýdi. Meselem ýahudy galdy, majusi galdy, indi bulara farman ber, seniň farmanyňa muntazir men diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama dubara nama iberdi. Ýaňky namany getirenler Pygamberimize ýaňky Bahreýniň hakiminiň namasyny alyp beriberdi hatyny. Pygamberimiz okyp gördü-de dubara nama ýazdylar. Aýtdylar ki, Eý Munzir ibn Sawa diýdi. Men diýdi öz afradymdan eşitdim seniň taryfyňy diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam şoý diýdi. Seniň taryfyňy afradymdan eşitdim, nama alyp baranlardan eşitdim, sen magtadylar, taryf etdiler. Eger sen diýdi Allah we Resuldan itaat edip dursaň, hakimiýetiň barhal. Sen şolaryň üstüne ketde sen, hälem hakim sen. Ýok eger Allah we Resuldan itaat etmeseň, onda seniň jaýyňa başga bir geçiberer hakimiýete diýdi, bir. Ikilenjem, kasaýki ýahudi ýa majusi seniň hakimiýetiňde bar, olar şo halda durubersin. Olara zulm etme, olary zordan islamy kabul etdirme. Lakin şunçalyk bar, olar jezýe bersin diýdi. Saňa jezýe bersin, sen olardan jezýäni jemläp al-da bu tarap iber diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dubara namada ana şo ýazyp goýberdiler. Ana hulasa, Bahreýniň ýaňky hakimine nama ýetişenden soň aýny şol pygamberimiziň aýdan şekilli bulam anjam berdi. Majusilere, ýahudilerin üstlerine jezýe goýdy we kasaý ki musulman boldy olar aramda ýaşady suhulatda ana bul haki Bahreýniň hakiminiň musulman bolmaklygy bul bäşlenji mertebe baran nama. Altynjyda näme? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Bu defa Ýamamanyň hakimine farmanrowasyna nama ýazýar. Ýamama şol jaý ki Musaýlematul Kazzaby badbaht Pygamberimiz wafat edensoň men pygamber diýip dawa edip çykanty. Abu Bekiriň zamanynda muny keýfer amalyna ýetirdiler, jezasyny berdiler. Ana şo Musaýlematul Kazzabyň mantykasy bolýar bul Ýamama. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Ýamamanyň farmanrowasy Baname Hawza bin Alite. Hawza bin Alyýa tawassuty Salit ibn Amr Amiri munuň tawassuty bilen nama iberdiler. Muňa diýen nama ýetişdi. Soň diýen namany okyp gördi-de, dakyk durup, bulam kabul etdiler. Yslamam kabul etdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam iberen ýaňky sefirine köp hediýeler berdi, köp tohfalar berip, dubara Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tarap iberip goýberdiler. Ana munuň musulman bolmaklygy. Bu takryban sekizlenji hijride wafadam etýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Mekgäni feth etdiler, Mekgäni ele geçirdiler. Dubara Medinä gelip otyplar, Hazreti Jibrail aleýhissalatu wessalam gel habar berdi ki, Ýa Resulallah, Ýamamanyň farmanrawasy ki Hawza bin Aliti wafat etdi diýip, Pygamberimiz aleýhissalama şu rakam Jibrail aýtdy. Soň diýer sahabalara garap, Resulullah aleýhissalatu wessalam Hawza bin Aliniň öleninem aýdyp berdiler, yzyndan aýtdylar, Şul Ýamamadan an-karyp diýdi, an-karyp, bezudy bir ynsany ýalançy men pygamber diýip çykar diýdi. An-karypda ýagny, golaýlykda men pygamber diýip dawa edip çykar diýip, pygamberimiz şo diýdiler. Amma ony kança wagtdan soň ýaňky eden işiniň jezasyny bererler diýip pygamberimiz şo yşarat edip goýanty. Wahyý tarykada muny bildirip pişgöýi pygamberimiz edentiler. Ana şo boldy ki Abu Bekiriň zamanynda Hazreti Hamzany şehit eden insan. Hazreti Hamzany şehit eden Wahşy ki mesele Abu Sufýanyň aýalynyň gulamy bolýardy. Ana şu Hazreti Hamza ýagşy adam şehit eden adam Museýlimetul Kezzaba murdar etýär. Abu Bekiriň zamanynda boldy bu halat pygamberimiz gidenti dünýadan. Ana bul altylenji name ki Ýamamanyň fermanrawasy olam musalman boldy. Ýedilenji name? Ýedilenji Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Dimeşk, Dimeşkiň fermanrawasyna name ýazdylar. Dimeşkiň fermanrawasy o zamanda Haris bin Abi Şemir Gassanydy. Ana bul Gassan merdimindi. Tawassuty Şeja ibni Wahab namany iberdi. Zaman iki diýe Şuja ibni Wahab ýa Şuja ibni Wahab ýaňky Demeşkiň farmanrowasynyň ýanyna bardy-da pygamberimiziň iberen hatyny eline berdiler. Bul diýer, haty okyp gördi-de, pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hatyny ýa mazmuny şu rakamty, pygamberimiz ýazanty ki, Eý Haris ibni Abi Şemir diýdiler. Men Muhammet bin Abdullah Allanyň resuly bendesi bolýan. Men seni dini yslama dawet etýän. Dini yslamy kabul etseň hakimiýetiň barhal durar. Ýok eger dini yslamy sen kabul etmeseň, onda yslamyň leşgeri Demeşkyň galalarynyň diwarynyň aşagyna baryp düýrülen bilen onda pişeýmanlyk jaýyna gelmez diýip hatda şu rakam ýazan pygamberimiz. Amma zamany kim ony okyp gördi diýer, pygamberimiziň namasyny aňyr atyp urdular. Atyp urdy-da, yzyndan aýtdy tekabbur-u kibirli bolup aýtdy ki, meniň patyşalygymy aljak adam kimkä diýdi. Gelsin meň patyşalygym aljak adam, men yslamyň barabaryna gitjek uruşjak musulmanlar diýip, fawran Rumynyň serzemine patyşasyna we hakymyýetine nama ýazdy. Bul, öpüler rumylar, misli ki mana şu zamanda Amerika bar, ana şunýanty dene. Ysraýyl iki mesele Falastine, ýa şunça munafyk araplaryň üstüne zor gelip otyr, näme üçin? Bahatyr ki Amerika yzynda du, Amerika uruş diýip otyr. Ana şu zamanda Demeşkiň farmanrawasy, ýaňky sarzamin Rumyň patyşasy Heraklius diýdik. Ýa bir rowaýatda Herakylam diýip gelýär. Ana muňa nama ýazdy, aýtdy ki, bizlere leşger iber. Leşgerem iber, bizlere mujahazat-u sala-u zat ber, yzymda dur ki men Muhammet bile uruşjak musulmanlar bile diýdi-de. Ana soň, ýaňky rumylaryň patyşasyna Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hoşallyk edip wagt iberenti namany. Ony wagt aýdypdyk. Ol näme diýip ýazdy namada? Jogabyny ýazdy ki, sen şu bilen emsim otur. Şul wagty däl ki sen musulman bilen uruşsaň, ýa Muhammet bilen uruşa girseň diýdiler. Çünki tamam araplar sulh eden diýdiler. On ýyllyk ortasynda sulh bar, hiç uruşyp bolmaýar. Ana şödüp Demeşkiň farmanrawasyny emsim etdi. Nama geldimi, bul emsim bolup galdy. Eger mana şu zamandadam şu araplar bar-a şu palawhorlar, eger şular sähelçe ittifak etseler, ne Ysraýyl bir zat diýibiler, ne Amerika, amma ýok. Bulaň ortasyndaky ittifak ýok, ittihat ýok, olar öz işlerini etýärler. Ana şöýdüp soň Demeşkiň farmanrawasy gördi ki, rumylar tarapdan muňa hiç bir hereket ýok, ýa kömek ýok, lihaza Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gelen sefirini ýagşylap, hediýeler bilen, tohfalar bilen çapluslyk edip, dubara muny iberip goýberdi. Amma musalman bolmady. Musalmanam bolmady, lekin Pygamberimiziň iberen sefirini ýagşy tarykada iberip, hatda nama-da ýazyp goýberdi. Ana bul Demeşkiň farmanrawasyna baran nama. Sekizlenji nama indi. Sekizlenji nama Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Ummanyň hakimiýetine nama ýazdy. Omman bolsa şu rakam bir serzeminti beste abadiden uzak eken şu zamanda. Kamilen çägew çölüň ortasynda eken bu Omman. Ana Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Ommana name ýazdy iki dogan o ýerde hakimiýetini çalt diýötdi. Birege Jaýfar ikilenjisi Abd diýötdi. Buň namany bolsa Amr ibnül As razyýallahu taala anhu täze musulman bolanlardan Halid bin Welid bilen. Amr ibn As beter gep ökdedi. Muny intihap etdi-de Pygamberimiz namany munuň eline berdi. Soň diýer Amr ibn As razyýallahu taala anhu bardylar Umman. Umman bardy, kabla zinki Jaýfaryň ýanyna barsa, dogany Abdyň ýanyna bardy. Çünki bular tujjardy Amr ibn As tanyýoty merdimiň huý-u adatyny. Soň bu diýip aýtýar Amr ibn As ki, Pygamberimiz ho maňa aýdanty Jaýfaryň eline ber diýdi, ketde çünki hakimiýet şoň elinde. Amma men owwal diý Abdyň ýanyna bardym, inisiniň ýanyna. Çünki Abd diýo nerm huw-te, adaty, tebiýeti hili nerm-te, köp bir zehni wasi-te, halapata bir zat höküm eden ýokdy. Lihaza men diýo Abdyň ýanyna bardym, ho maňa jaý berdi, oturdyk. Soň menden sorady ki, Amr ibn As sen näme üçin geldiň? Men diýor, ýaňky Abda aýtdym ki, men musalman boldum, Alhamdulillah diýdim. Ta hala müşrikdir diýip dur ekeni. Men musalman boldum, Muhammet sallallahu aleýhi we selleme pygamberligine yşandym. Lihaza, Pygamber Huda aleýhissalam meň elime nama berdi ikiňize ýetirmeklige iki dogana. Hop, soň bul Abd sorady, bul nama näme diýdi. Nama şul ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sizleriň musalman bolmaklygyňyzy istän. Sizler musalman boluň, pygamberiň aýdanyny ediň, itaadyny ediň diýdiler. Şuny doganyňyzam aýt diýdi. Soň diýýär, Abd diýýär, Amr ibn Asa hili haýran galdy. Aýtdy ki, Eý, Amr ibn As diýdi, sen kowmuň içinde beter roluň baty bir. Ikilenjem seniň ataňam sersahtaryn düşmeni Muhammetdi. Bu närakam sen musulman bolduň diýdi-de, Amr ibn As aýtdy, Alhamdulillah Allah maňa towfyky iman nesip etdi. Amma atamam kaşki musulman bolsady. Atam musulman bolman ötdi, men hili pişeýman diýdi. Soň diýer Abys sorady, Bu Muhammede musulman bolup ýatan köpmi azmy diýdi. Näme üçin musulman bolýarlar? Derhal ki bul uzak serzemin diýip otyny başga merdim abadydan. Gep u habar azrak ýetişýär bulara. Soň diýer Amr ibn As aýtdy ki sen bihabar diýdi. Habeşanyň patyşasy ki gapdalyňda dek du. An onuň patyşasy Najaşy hem musulman boldy diýdi-de. Abyt haýran galdy. Aýtdy ki, Eý, Amr diýdi, ýalan aýtma diýdi. Ýalan aýtmaklyk sizleriň öz mezhebiňizdem ýaramaz diýdi. Näme ýalan aýtýosyň? Amr aýtdy ki, Men ýalan aýdam ýok. Yslam ýalan aýtmaklykdan bizler gaýtaran, Pygamber Huda gaýtaran. Men dogry aýtýan diýdi. Patyşaýy Habeşa Nejaşy musulman boldy diýdi. Soň bul abd aýtýar, Ony Rumynyň patyşasy emperatory Heraklius, ýa Herakl, nädip goýdy ony musulman bolmaklygyna diýdi-de. Çünki Habeşe bar, bu mantykalar hemme şoň hakimiýetidir Rumyň-da. Soň Amr ibn As abda düşündirdi, aýtdy ki, Habeşäniň patyşasy owal diýdi, Rumyň patyşasyna baç berýärdi, pul berýärdi, kömek. Zamany ki musulman boldumy, özi gaýrata mündi-de nama ýazdy, Rumyň patyşasyna. Nama ýazdy, namada aýdypdy ki, Men musulman boldum, Muhammede taby boldum, indi mundan buýana saňa berýän pulumy berjek-dä hullas. Nätseň şöt diýdi. Muny gara. Ana bu namany ora iberdi diýer. Abd haýran galdy. Bu andaza gaýrat, ho musulman bolsa gaýratam bolýa. Munafykda gaýrat bolmaýa. Ana indi soň bolsa diýer, Rumylaryň patyşasyna zamany ki nama ýetişdi, Herakliusyň inisi bardy, bul derrew leşger taýýarlady diýer. Habeşanyň barabaryna, ki bul nädip bizlere berýän bajyny bermän, Muhammede tarap ruhlapdyr özüni diýip, leşgerkeşlik etjekdi, amma Herakl ki Heraklius diýdik, Rumyň patyşasy inisini gaýtardy. Aýtdy ki, Sen diýdi, bir adam ki musalman bolsa, ýa bir adam ki bir dinini goýup başga bir dine girse, näme işiň bar diýdi. Derhal ki bilip otyrsyň ahyrzaman pygamber geljek, Injilde beýan bolan, bular isewitdiler. Lehaza meň oň bile işim ýok diýdi. Habeşanyň patyşasy bu çaka maňa baç berýärdi, indi Muhammede bersin diýdi, bermesin, oň bile işim ýok diýip, lehaza inisini gaýtardy. Ondan soň bir gep bul aýdandy, näme? Aýtdy ki, eý meň inim diýdi. Rumyň patyşasy aýdyp oty. Eger, diýdi, meniň, diýdi, ýüregimde muhabbeti patyşalyk, muhabbeti mal-u surwat bolmasady, özümi Muhammediň aýagyna alyp baryp taşlardym, diýdi. Amma syrf şunçalyk meni patyşalygym, bu saltanat gaýtaryp otyr diýip, birakam pişeýmanlygam görkezenti. Abydynda haýran galýar bu gepleri eşidip. Soň aýtdy ki, Meniň agamdan näme isleýärsiň onda? Amr ibn As aýtdy, Nama elimde diýdi. Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam aýdan, Musalman bol, maňa teslim bol, halas, gep halas diýip şeý diýip aýdan. Abd aýtdy ki, Meniň agam şunça bir ketdelige şowky, şunça bir hakimiýet we farmanrowalyga şowky, hiç wagt biriň elinde ýaşamýo diýdiler. Abd Amr ibn As aýtdy ki, Pygamber Huda aleýhissalam eger yşansa, musulman bolsa hakimiýeti barhal diýdi. Hakimiýetini hiç kim elinden aljak däl we başgalaryňam şu rakam boldy meselen, ýaňky Ýamama bar, ýa mesela Bahreýn bar bulaňkynam şu rakam etdi diýdilerde. Ana soň diýe Abd Amr ibn Asy doganynyň ýanyna alyp bardy. Men muny jüzwi-jüzwi aýdyp otyryn, mundan şaýat sizleriň zehniňize köp dersler çyksa diýip. Soň diýe Amr ibn Asy alyp bardy Jaýfaryň ýanyna. Jaýfaryň ýanyna ijaza alyp girdiler içeri. Soň diýe namany eline berdi. Jaýfar diýe namany okyp gördi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky aýdan geplerden-ä, Musulman bol, aman galarsyň. Ýok, eger musulman bolmasaň, islamyň leşgerleri barar şo serzeminiňedem diýdi-de. Soň diýe Jaýfar aýtdy, Bir gün wagt beriň maňa diýdi. Bir gün wagt ber, men bir pikirleneýin, oýlanaýyn diýip, Pygamberimiziň namasyny alyp galdy, bular gaýtdylar çykyp. Ertesi ertir Amr ibn As Abdyň ýanyna barman durup, Jaýfaryň ýanyna bardy ýene-de. Barsa, derwezesine içeri almady. Her kança aýtdy ki, Amr gelen Pygamberi Hudanyň sefiri, ýo, almady içeri. Lehaza, Amr ibn As fawran Abdyň ýanyna bardy. Aýtdy ki, agaň maňa erte gel diýipdi, amma indi bolsa içeri alan ýok meni, bahana etýär, ýör sen bile diýdi-de. Ana soň bolsa Abyt bilesine düşüp, Jeýferiň ýanyna bardylar. Soň diýer, Jeýferiň ýanyna girip barsa, aýtdy ki, Eý, Amr diýdi. Meniň hakimiýetim ýa meniň patyşalygymy aljak adam häli gözüme görnen ýok diýdi. Eger alsa, gelsin diýdi mana diýdi. Şonça çölleri söküp, şonça biabatlygy söküp eger şu Omama gelse bolsa, Ummana, onda halas diýdi. Gaýry owala ýetişibilmiýor. Ýetişdäm, onda bu ýerde alynda bir ketdeken jeňju leşger bile barabar bolar Muhammet diýdi. Bar diýdi, men teslim bolmaýan diýip, ýaňky Amr ibn Asy kowup goýberdi. Amr ibn Asam şunçalyk gep aýtdy ki, saý diýdi. Hiç müşgil ýok. Men aýdan gepleriňizi Pygamber Huda aleýhissalam baryp aýdaryn diýdi. Hemme eden işleriňizi, soň näme bolýar, ony Allah bilýär diýdi, çyk gaýtdy. Soň diýer, Abdyň özi agasy bilen meşwere etdi, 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 gulagyna okydy. Bilýärdi ki, pygamberimiziň ýanynda durubilmeýär. Alynda durubilmeýär. Bul ikisi meşwere etdi. Ho, zamany ki Bahreýn hem musulman bolan bolsa, ondan soň Dymyşk musulman bolan bolsa, Ýamama-da aýny şu şekil. Gaýry zulam atrafdaky başga serzemin rumlaram pygamber Huda aleýhissalama ýagşy jogap aýdan bolsa, Indi bul Umman nädip oň barabarynda durar? Ana şötdi-de Amr ibn Asyň yzyndan fawran nefer iberdi. Olam ýaň düýän münüp otyrdy diýýär ertesi. Soň Amr ibn As ýanyna baransoň ikisem musulman bolýar. Jaýfarem musulman boldy, Abdam musulman boldy. Nama ýazdylar Pygamber Huda aleýhissalama ki, Ýa Resulallah, Umman merdimem musulman boldy, bizlerem musulman. Indi siziň farmanyňyza garap dus diýip, ana Umman merdimem besti şurakam musulman bolanty. Hulasa, sekiz ýere Pygamberimiz aleýhissalam namy berdi. Bular nirden bolýar? Hemme sulhuň berekedi, ho aramlygyň berekedi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam etraf serzeminlere islamyň awazasyny ýetiribildi. Ana indi bolsa Resulullah sallallahu aleýhi wesellem her kimiki barabarynda dursa bir tarapdan alyp gidip otyrdy. Bir tarapdan ýygryp jemläp barýar, musulmanlar şo kawy bolup galdy. Takryban Mekgäniň fetih bolmaklygynadam az galdy. Fakat Abu Sufýan musulman bolsun, Mekge halas özbe-özi Pygamberimiz aleýhissalamyň eline gelip galýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.